oğlanlar men yan öýlendim bolýan bir maslahat berýän da mı? Karoçe, işten gelen ha. Ya da gelen marsamam öýüň ýerinde gözüň alyny gyşap ýatma. Hükman şey gymyrly. Bulara gymyrlamasan, nerçe başýan näme bilemok, hükman şey gymyrlamaly. Düşündiňmi? Ve hiç açanam SMS'de şoňdan söwüşme. Sebäbi sene soň ýaraşarsyň. Soň bir günem alyp oňa SMS edersiň, näme halos diýip o da SMS'e girenine öňkü söwüşlen erbedelbet diýen sözden bolar. Onuň ýeni-de başlar söwüş. Onuňam öýe gelende eşin çykarjak bolup hiç açan howlukmagy sebäpden hukman maňa diýene bitýärsiň. Egerde öýde himmerat ba bolsa maňa diýen gerek. Däl bolsa onu sen hukman musora bitýär. Musor olardy kän bilemok näme. Oğlanlar biz olar ýalyk däl. Ho biz bir-birine söýýäs. Ho, oňa bizde bolmaýar. Wa bilen şey diýälik. Oğlanlar anladı bizim kalor yerlerle. Rahman gelen verik. Ha bardım. Kimseyle başlapdy ikän. Bir näçede gepleşiginde çağırdyk, başap gelilmediňiz halipa. Ela bugün kun biz size mehmançylykda. Şu alyp barýan işiňizde bir geçilen menzilleň barda bir aýdyp berýän. Ay men näme bol? Şu bir tonun meeting içinde var men dişkan var şun içinde men. Ondan bärde özüm şu oglanlygymdan, çağalygymdan görüp bir önüme senýedim da bärsi. Ene Batyr beton diýsen bilýändir, köp sowalar şu taýdan gidýän wagt şol. Bilýär, işdäsim. Esas şu kollektiv agdy bir bolmaly. Iş goýýar ýa şol. Siz şu agdy berligi näde saklaýaňyz? Agdy birlik näme esasy bir peremene zada şykýarlar, işgärler. Şonu diňe bir diňç bermeli, olara ruh taýdan gollak gerek. Bir antikdotçy gaýdyp bermeli, bir gülüşmeli, degişmeli bir ruh taýdan gollak gerek-de olara. Siz şu ýygyňyzdan bir ýaş şägirtler zatlar ýetişdirýäňiz da olara näde düşündirip şol işi ýoly urup durýaňyz şol zatlar. Ona bir bellek geçäýli. Bizde esasy näme wada? Bir sen işiň, men işim diýip durmalylar. Bir başaga bolup ýetişmän nurmy üýüp kömege barmaly. Onu görmedik bolmalylar. El ayak bolmaly, biriňize kömek edip bady. El ayak bolmaly, bir üýüp bir işi başyna başaly bilmän kynçylyk çekip durmy, kömege gelmeli. Şägirt ýetişdirmeli. Şägirt diýeniň bir özünden bilmeliler. Şäm düşündim. Öwren tejribe. Düş. Özüň düşmanlaryň ölçüt. Ya bäze gapandan näme ýa tereden. Uyan zaman ölçek diýerler klemde. Uymana. Şonundan waditil için oturýar, olam agram bolmasyn da. Düşüberçi. Alaýjak bolsun. Hem merket şeňde oturan tuğalam. Üstünde durmasan diýän gitsem kim aýtdyn jogaplary. Indi bir halipa ştaýda orada bellek geçäýlim bir gepleşigimiz bar. Tomaşaçylarymyz görür ýalyk. Burası özüňiz tejribeňiz bilen bir tapap geçen zatlaryňyz barmy? Men arada bir Hytaýa gitdim. Çayınça sırları, bir bilýän jawaplarmy barmy üýşürip aýtdym, düşünürdim, tuğalama öwrenýler. Aýana men ýa bir her näme bir öz nemesigi badara däp desturlaým. Hytaýlarda bir pul qarz bermekkä bir halan ýa-da eken. Näme üçin olarda bir arynmy kana? Düşünürdim men näme üçin beýle diýip soradym. Ol barnyň 100 meňde şoladan bir 5 günden soň haýzyna beren ýadyndan çykýar. 100 ýadyndan çykýan eken. Ondan o karzalaryň ýadyndan çykýan kimden alan? Bar meňde şoladan ondan 5 günden soň padadrenýede gezip bermeliler, şoňa bergi imam kaýalyk, imam kadip bar. Meňde şoladan kyn. Düşündim. Garaz be işiňizde bir master class adam geçen ekeniňiz. Şägirtler ýetişdirýär. Ondan ele mysal üçin bir maşgala da, kollektiv bir maşgala bolýar. Sen kimen ýok işte. Ene bir aladaçyl özüm bar. Bir üstüýükül nämäge diýär, ýa-ni uymana gidýär, beton, taýyn beton gidýär. Ondan ýerinden özüm alada ugratyp goýberýär. Bar sagaman gidip geldik, bara ýerinde de gözüm ýoldadyr, garaşýan, gelýänçe gözüm ýolda aladaçyl özüm. Alada diýär. Şoňa mehirli işleýär, işgärler bilen. Bir onuň işiňizde bir bökdönşükde dörände näýlek ýagdaý bir siziňki bir mysal üçin klientde akıt bereňizde demir de bu zatlar döwülüp bilýär ýa-ni
Şu kliente näet düşündürýäňiz şol atlagyň bar. Barjaklygyny ýer. Şo betony doňdurman şoňa näet eltip berýäňiz. Ay, o adam ýalyk düşün şef. Ene mafaçy demir tabi. Ene arada boldy. Düýnüň uňlukdyr. Ýükden doğrly da ugrady, çykyp çykmanana eremen uzupdyr. Maşin. Demir tabi. Bilip bolýarmany. Özüň açan müdürjüň bilen owa. Owa. Döwülip durmagasan edýär, şunu al bardyma berdim, gönü içinden geç gitmeli maşin, onu da düşünmeli. Owa, demire de düşünmeli. Girdim gönlere men uzupdyr, drone ýerlere men çalyşyp berdim, ýöredi. Garantiýa berýär. Eltýän wagtymda garantiýa berýär. Aýsan kän wagt görünmeli. Giden dünýä bu öýle bir planet o. Düşündüm. Awa. Ene men işiň üstünde da, ha. İşiň üstünde dursaň ýaraýyş. Onuň işiň üstünde bolňa oglum wagtym arasynda postçym gelýär da, kaka pul gerekdi ya, ha. Ondan men Ýaşlyk edýändir postuda. postuda pul bilemem, men boýa bilemem pul. Ondan kaka diýär, maňa diýär, pul beräý diýär, ondan meniň berýän zerýadym da. Zerýadym bolana bermese. Ana pul berýän gowy ýa-da. Ýok. Al postçym diýän, hor bolma diýän, pul jagaş berýän, gowy berýän, mähirli bolmaly çagaňa bar, mähir tindirmeli çagaňa. Mähir bilen gurşa bolmaly. Sağ olun Halipa, o jogap berdiňiz. Bagtly adam bilen bagtsyz adamy näet bilip bolýar. Ay durmuşda var, bagtly adam bilen bagtsyz adam bir daşyndan bir bilme gaty kyn wagt däl. Bagtly adam mala. Bagtly adam öz durmuşy bilen, öz güni bilen başa gaýdar. Daşyna eýle degmezkä. Ol bagtsyz adam bolýar, bir öz durmuşy boş adam bolýar, bilýärmi? Ol ana iýliň durmuşy bilen gylyklanýar. Ay, o nämetkä, on gurruňy, on bok geçen wakasy, gep gurruň, o nämetkä nide näme kanay diýip beren adamlar bolýar. Ana öz durmuşy boş, bagtsyz adamlar şolar. Iýliň durmuşynaky batlar bilen öz durmuşyny doldurjak bolýar, özüni köşeşdirjek bolýar. Iýliň kemçiligi bilen. Düşýärmi? Senden kemçilik gözler, bagtsyz adam. Bir gep gurruň gözler. Bagtly adam näme öz durmuşy bagtdan noli? Bir başga durmuşa burnu sokmana elim degmez. Öz durmuşyny ýaşap geçişler aly bolar. Ana bagtly adam bilen bagtsyz adamy mene öz durmuş tejribemde şey ölçeýär. Halipa, köp sağ olun beren gurulmaňyz üçin. Bolýar. Zemne bugun gepleşigimizi geçir gutarýar. Köp sağ olun. Какой заказ? Кага? Я босмайдын. Без финансист мен. Чагайды, подожди да. Gel gepleşigim atdamy. Gel. Şa gide, открой dve. Adamlar dünýäsinde kämbat bolupdy. Adamlar dünýäsinde ferhoşlygy gowuryan adamlar bar. Gelin bolsa ferhoşlygy gowuryan adamyň durmuşy näle bolýanlygyny tomoş edelim. Bu nima işten iýerek çykdy ya, gowdugyna ya. Näme gowy? Çağlar araşyp dur. Öýdäki hem gözüni kötür. Ejem janam araşyp dur. Helen arzaňy. Kaçadan ýary beýle akylly. Bolýar, sen näme şejek? Oğlanlar çağırdılar. Stada bir kafeye var. Bir ýagdaý saatlaly. Ýörgis sen fena malkydy. Yo, men maşallah araşyp dur. Ol ýerlere de gidemok, taňdama sat berem. Bar onda. Sen öýerejek bolsaň öýere. Ertesi iste görüşür. Oğlanlar hem garaşyp otururlar. Bekan, Al sağlık bolsun ana dost al. Oy Mekan. Oğlanlar ber, değil mi? Esselamu aleyküm. Aleykümselam. Ne oldu lan? Olmuş iş güç. Yaman kağın araştırayan da. İş güçlerim o bey. Yok bay dost. Ne maslahatınız var? Çağır. İlk öğlen al yağdayı sağdı sana dost. Ondan gurlaşırız. Al sana dost. Oğlanlar men öýe barmalla öýdäkler garaşyp oturda. Bizim öye var mı? Ho bararsa yarsana o. Ettiğimini. Al. Oğlanlar gataja bulo. Az olsa da sana süýjüdir dost. Alsana o. Erke oglany meňden okla. Ana. Hakiki erke oğlan bolluň şu var. Elle şeytta o. Ettiğimini. Mekan. Näme? Bakın zeyirip görýärem. Hiç. Näme men? Deýince lafym bilen mahty. Deýince alyp bilemokmy? Gel gaýdym, gel. Mekan näme bolýar şunlar? Näme men? Dostum bilen ýüşüp oturmana hakym ýokmy? Mekan ýatdy diňjiň alay. Indi sen bana yatmal lälip. Kaman dedi uğradyňmy? Ece. Näme ol oglum? Näme? Gelin öýdenini başyk bolmy?
Kime näme etmeliligini aýtýan? Yat diýär bu da maňa. Borla gelinjan. Azowluk dostlaryň oturup ýadak gelende. Dayda günne şeýtip ýadak gelmek bolarmy? Ejim bilen näre urlaşýan? Bar goşuňarly gün bolaýdyn. Gözüm görmesin. Ece. Pulveray-da Ece. Oglum, durmuşyň bulap özüňe näme günler asallyň? Pulveray-da Ece. Soň berjek çynym. Sana bermäne pulum ýok. Ýöne han ola ýerde gapçygym duranlar. Şondan bir pul aldy, maňa bir derman getirip ber. Näçe ýaşajagym belli. Bolýa. Şunda dämi? Menedir? Derman getirip berjek. Menedir? Derman getirip berjek. Ecem derman ni. Esas meni dermanım aldım. Ecem derman näme? Ejim bir mut gelaýda. Hala kakam eken. Ýok gözüm bizde on ýal kaky ýok ýörgü derler. Baryň akylly men Bolýar, ýetdim samsykda. Salamu aleyküm. Aha, ýaşyly salamu aleyküm. Bekame tanıdın mı? Nas. Içmandım metene. Berden ağa edip tanışıp var ya. Bekame Kemal önkü iştesin. Yadın düştü mü? Neye una düştün? Neye una gelin mekan fer? Han maşala, han ecen, han önkü işin, han maşinin. Kimmek işten üstünden grup gör. Men seninle karışamoktun beyle dağda. Allah can. Men yekecek durmuşum ýylyma aýtyr biläýdim. Hem men addyrdym edýär Allah. Gelin şuna demeyin durmuşunu iddia etmek görelim. Eden işin pişman edeyim ki ya eden okmukta. Bunu mu yerek çıktı işten? Ay sen aýtma. Buna nesip eden ýyrak çykdy ya. Hakiki. Sen näme işlejek? Edir öýe warar, çazıklı, murar, öýde garaşyp dur. Ejemim helenler jaňy otur. Afi näme işlejek? Benim de ýögütjek. Çağaçykdan maraşyp oturanlar. Ejem janymma geldimem nahar bişiripdir. Geldiýdi. Men stady bir oglanyň ýanyna girip çykaýyn, çağırdylar ol näme maslahat baka bir dinläp göreýin. Baranda. Görşer. Tamam, Öyle. ertesi işte görşer. Sağlıkta. Al sağlık bolsun. Allah. Ay mekan. Ve Gel oğlunlar olsun. berdim aytı. Ava gel los. Esselamu aleyküm. Ombra. Tamam iş. İlk bilen şunu al los. Ondan maslağa taytıp berer men sana. Ma, Şüme. ava. Dost, men aytjam o. Bir zada edeýin oğlunlar. Size de maslahat berem o. Şoň üçin çağırılmarsaňyz men çağırma oğlunlar. Men işim var. Darkyn otur. Alberdi arayın ama haçandan beri işçi uyuşlay. Bollun ay bizim başımıza var. Akıllı kişi. Bu akıllı ömürlüğünde akmaňam. Oğlunlar, diň bir kömek gerek bolsa çağırın. Bular ýalda düşün çağırma. Hava toyda görşelik. Niyetim daha olmadı aydos. Berjen. Ece, gowmysyz? Gelenler ne işten? Ece kakam eli. Gowmyydym? Sana sowgat getirdim. Aladyňmy? Serhoşluğun sana pişmanlıktır. Avraýyň ýerine getirmek bolsa kynlar. Serhoşluk hiç haçan awraýy getirmeýär. Çünkü adamın awraýy öz elinedir. Maşgaly bu bir durmuşda başgaladyr. Adamlar dünyası bu şandan tamamlaýar. Salam. Salam. Olmayjygym? Jigim? Oýnatdym. Bolmaýsan? Gowy, gowmazym. Akşam näse ýatdyň? Seňle gürleşip bolan soň ýatdym. Sen znaçet onu ýatdyň. Ýöne sen telefonuň ýedinleşelli online okuzdy. Aýanna bilmedim. İnternetim açyp galynlarda. Ne? Şoý sanaýarmy? Owa, tanaýan. Ýary gece 2-de Instagramdan maňa ýazdy. Sen şunu meňe de ýan diýip, sen suratymy uratdy. Meni maňa kim bolýsam, agam dedi. Egerde sen şoňa agasy bolýanmasaň, çigiňe göz gulak bol. Beýit oglanlara ýazyp bermesin. Özüň çäresini gora. Äder, birin garaş. Dost, telefon berip dur. Seret, men seň üçin kim? Bu näme sorak? Şeýanat sanym. Ha, bu meňe agam bolýa. Siz gatymyň da şeýleňiz. Siziň adyňyz näme? Muňa adres bol. Dost, şaýda.